Eğer cüz behak mirevet caat et, der ateş nişanent seccade et. Peygamberimiz de aydıptır, dine yürüyün yanmalıdır. Müslümançılığı evvel gidecek bolmaly, näinki firqany evvel gidecek bolmaly. Näinki öz bir zatdan bir yerden bir zat öwrenip dursun ya eşitip dursun. Ha şonu aýsam men ahun kıbletmerin, ahun putlatmaryň men falan men nip mesçitde, cemaatda, tükanyň agdynda. Mescid mihrabda eken haram zat şey iş. Peygamberimiz näme diýipdir? Awjatdan kulak asyn. Ala sallallahu aleyhi ve sellem. Men talabel ilme liyubahi bihil ulama'a ve yumari bihis sufaha'a ev liyasrifa vujuhan nasi ileyhi fehuve finnar. Hadisun sahih ravahu İbn Majah. Peygamberimiz aýdypdyr. Bir adam ilm öwrense, bir yerden öwrenipdir, bir ýaňa gidipdir, ya mahbara ya her ýagdaýda bolsun. Maksady näme? Liyubahi bihil ulama'a. Ahu mollan üstüne fahrlanjak bolýar. Siz bilýän nädirsiňiz? Men bilýändir naşdaklar diýjek bolýar. Şol adam we yumari bihi sufaha samsyk bikar zat men iş ýok adamlar bilen jedilleşik bolup ilmi öwrenýär, ya mahbara gulak asýar. Aw liyasrifa wujuhan nasi ileyhi, ya adamları özüne baktıracak bolýar. O bir de bir zat bilýän o diýdirjek bolýar. Peygamberimiz aýdypdyr, şin niýetlen haýsy bir bolsa fehuve finnar, şol adam cehenneme girmeli bolar diýipdir. Sahih hadis Peygamberimiz aýdýar. Ahun men ýuwaş ýerine aýt Rasulullah'ın kefi. Sahih İbn Majah'da var. Eğer cüz bi hak mirevet caatde et, der ateş nişanen seccadet. Niyetin Hudaýyň razyçylygy bolmany, yol palanynyň putnatmadım, palanyny men kepletmedim, ine men sabit etip bereýin, ýör bile gitjek bolsaň, ya tükänne ya bir şizirek tefsirlen gafsynyň agdyna, ya bir 3 milekle bolo goýsara saljak bolsaň, ol adam cehenneme girmeli bolar diýipdir. Rasulullah'ın aýdan sözi. Hazreti Sa'di de şu hadisten ine bir däne beýt etip bejeripdir. Namazlyň menen bile cehennem oklarly diýipdir. Hyýal etme diýipdir. İslamiyet, Müslümançılık, ittihat, agdy berilip, Müslüman dogulmap gowy ýol bilen gitmelidir. Ak ýol bilen gitmelidir. Firqa gaýgadyp, ya bir zat gaýgadyp, ya meselen men aýdanym bolmaly, men ustadymy aýdany bolmaly, men eşdenim bolmaly. Ýol mahwaraň akylynda turan beter çuňyr bilýär bir zat kimdigdi beldaňyrda oturanda näme diýipdi, agzalyk döresip durmaly. Hi Müslümançylyga ýürüýän adam edermiş zady. Hi Allah'ın razyçylygyny söýjek diýip jany bilen iman gaýgatýan adam edermiş zady. Hiç etmez. Hiç etmez Müslümançylyk gaýgatýan adam. Görünüp duranda.